Salam dostlar, günüňiz aýdyn. Dostlar, bugün Hytaýdaky iň Hytaýyň 10 sany kulturasyny tanarys. Birincisi salamlaşma kulturasy. Dostlar, yani biziňki ýaly türki milletleri bolsun, ýa beýleki milletleri bolsun, eller bilen salamlaşmak kulturasy bar. Egerde Hytaýa gelip Hytaýlar bilen elleşip salamlaşmak isleýän mahalyňda Hytaýlar elini saňa uzatmasa ýa-da elini uzatmakdan ýüze gürse, elin gysmakdan ýüze gürse, muň üçin kän bir hilek görüp gaharlanyp oturmak, çünki Hytaýlaryň kulturasyny elleşip salamlaşmak gaty az görülýär. Yine de egerde salam beren wagtyňyz, ýani Hytaýça bolsun, ýani Hytaýça ni hao diýin ýa-da inglizçe hello diýin, tapawdy ýok, ýani salam diýen mahalyňyzda size salam jogabyny gaýtarman biler. Bu da ýene biziňki ýaly salam jogabyna salam bilen gaýtarylýan kulturalarda gulagy bir hilrä eşdilipdiler. Emma Hytaýlarda beýle däl dostlar. Ýani salam jogaby salam bilen salam bermeýärler. Ýa-da egerde siz bilen bir öňden gatnaşyp gören dostuň bolsun ýa ýene bir tanışyň bolsun, görüşüp gören biriň bolsun, salamlaşan mahallaryna sen nahar edinmi? Ýani Hytaýça çyfanlama ýa-da sen nira barýan, Hytaýça niçinar, ýani şolar ýalyk sözler bilen size salamlap bilerler. Galanym şolar ýaly, ýani ilkinji bolup söz açmak, salam bermek bolýar. Egerde ýüze Hytaýlarla gawatlaşan mahalyňyzda size salam bermese ýa-da siziň eliňiz gysmakdan ýüze gürse, muň üçin bir hilek olaturmaň. Bu Hytaý kulturasynda ýani el gysmak ýok diýen ýaly. Başyny salam kulturasy ile başladyk. İkincini bolsa imit kulturasyna geçelim. İkinci chopsticks, Hytaý çöpü, iki sany çöpü nahar ýen wagtlarynda ulanýanlyklaryny Hytaýlaryň esenlik bir videosunda nahar ýen wagtlaryny ýa-da filmlerini, kinolaryny görüp bilersiňiz. Bu kultura men öz ingowryan Hytaýdaky ingowryan kulturalarymdan birisi. İlk başta çöplimek biraz kynragy bolsa, çöplimek aňsat düşmese-de öwrenenden soň çöplü nahar ýemek gyzyklan gelýär we nahar ýeňde gowy oňoýlan bolup bilýär. İlk bilen öwrenmek gerek, öwrendenden sonra çöp gowy bolup bilýär. Bu Hytaý çöpüniň tarihi gaty ören ýerdewrlerden bäri gelýän aýdylýar. İlk başta nahar ýen wagtlary däl, nahar bişiren wagtlary nahary eýle-eýle bulamak üçin ulanyp başlapdyrlar. Soňa waka şol nahary bulan wagtlaryna ýanky çöp bilen dadyk görüp dad edip harimeň oňoýludygyny öwrenipdirler we şondan soň şol çöpde nahar ýemäge başlapdyrlar. Elbetde köpüýümiziň pikir etişimiz ýaly Hytaýlar nahara az ýemek üçin çöp ulanmaýarda, nahary ýeňde oňoýly bolýanlygy üçin, aňsat bolýanlygy üçin şoň üçin ulanýarlar. Hakykatdan amaňsat dostlar, egerde deňemedik bolsaňyz, deňäp ilk görüp bilersiňiz. Gadim döwürlerde elbetde her kim, her milletine garamazdan nahary 50 ýanlar ýöne Hytaýlarda çöp örep, Hytaýlar çöp bilen ip başlapdyr we häzir hem 50 ýemegi kän bir halamaýarlar, ýani arasda görmeýärler. Käwat biziň çörek ya bulka şolar ýaly elimiz bilen tutanmagy gören ýagdaýlaryna onem üçin eliň bilen tutýan, eliň arasda däl, eliň bilen ayak ýoluna gidýän ýa başga zatlar edýän, onu tutýan, hapa bolýar, virus bolýar, şol üçin eliň bilen nahar ýeme diýip bir de maslahatlar bilýärler. Ýene de Hytaý çöpü barada bir zat, Hytaýlar nahar ýen mahallaryna esasan bilýänsiňiz tüwi ýerler. Şo tüwini ýen mahallaryna Hytaý çöpüni tüwiniň içine dürtüp goýmagy kän halamaýarlar, ýani dürtüp iki san çöpü dik goýmagy halamaýarlar. Bu da näme üçin adam ölen mahalyna jaylamaga da äkitjek mahallaryna şo jaýlanýança ýanky tüwiniň üstüne iki sany Hytaý çöpüni Hytaýçada quazy bolýar, ýani quazyny ýanky tüwiniň üstüne çümdirip goýarlar. Bu da ýani adam ölenini aty edilýänligi sebäpli nahar ýen mahallaryna şeýle çümdirip goýmagy halamaýarlar. Hatda birden Hytaýda nahar oturan bolsaň çümdirip goýan mahalyňda saňa gelip aýdyp bilerler, ýani beýtip goýma gowdal. Berde şeýle ýene daş töweregiň biraz görkezýän şu wagt Hangzhou şäherindäki bir aýlanýan, gedilýän parklaryň birine şeýle de suwuň orta arasynda bir ýasama bir ada bar. Köylüň öz ýasama däl bilemek, ýani şäherdäki ikisirä köyllerden birisi. Üçüncü kulturamyz. Bu da nahar bilen baglanşyk bolar. Egerde bu arada gysgazyk videolar çekip bilsem ýa onuň bilen surat videolaryny tap bilsem aralaryna montaj edip goýmaga çalyşarym. Ýani nahar bilen baglanşykly aş kulturasy, Hytaýdaky aşlar elle ýasalýar, el bilen çekilip ýasalýar. Buňa da çekilme, aş çekilýän hamir diýen ýalak ady bolýar. Hamiri biziňki ýaly aş eden mahallaryna pyçak bilen kesip sindirip ulaltmaýarlarda birazcık soğukluğura etdiler hamiri, ellerini barmaklarının arasına salıp uzayın aş etdi ve İngilizce aytmak isteyen adamın bu aşı adamlar iyen mahalına şopurdu diýerler. Gati füjet ya değil mi ya
İşten yap ya deyin bilem o. Her kimin o düşüncesi vardır bu arada. Öyle diymek isteyenim. Naharhanada aşiyanatları edip şolar yarak bağışlan yönü şolar yarak sesler çıkarıp tay köpçülüğüne beyledilmesi şol naharhananın aşının naharlarının ha tüycü olunluğunu şonu aşpede duydurmak yani aşpede övmek yalak manisine de görüyorlar. Yani şolar yali aş kulturası şolar yarak. Hatay'daki 4. kulturamız bu da yine nahardan gelsin yani naharhanalarda istendik naharhanada olaysın. Ulu olsun, kiçik olsun, gammat olsun, ardan olsun, istendik naharhanada olsun. Nahar yemeğe barıp oturan halınızda adamlar gata sesi bilen goğlaşıp gurrun edip bilerler. Hatta kehalatlarda sevuşu burşam kadam deyip fikir edip bilersin yani. Bu da şol naharhananın naharının has fücüdüğünü, hizmetkarlarının hizmetinin goğduğunu ve naharlarının fücüdüğünü anlatya deyip fikir ettiler. Yani şolar yalarak naharhanalarda nahar yanıwatыңızda yanыңızda katrak kuruluşup kıygırışıp zat edip gohlasalar kan bir gaharlanmak bor Xitayın bir kulturası. 5-incisi kızgın su içmek. Yani istenlik yerde olsun. Markete var, dükkana var, naharhana var, ya bir dostun oyuna var, iş yerine var. Yani başka da gözüne de gelip bilecek istenlik yerde boilerlar vardır. Yani kaynatıcılar, su kaynatya. Hemme Xitaylar diyen yali. Elbette hemmesi değil. Yani hemme Xitaylar diyen yali ağlava böyle oy. Kaynağı su içerler. Yine de kaynağı suyun adamın bedeni için peydallığını aytıyorlar. Biz näme Thomas vaatları, yağ vaatları suya buğdat içeceğiz. Bu da bir de buğda su içmezliği, buğda su içmenin bedene ziyanladığını aytıyorlar. Yani içmemezliği, maslahat veriyorlar. Köşük yani kızgın suyu, kaynağı suyu mene hemişelik içip bilemek. Elbette bir gezeklik, iki gezeklik vaatla içip bilerin. Yani hemişe istenlik vaat, elbette su sanma halim. Ya huanın katı aslı olan atları elbette kaynağı su içmeyi içip bilemek, halamak. Kaynağı su ile kanagatlanamak. 6-ncısı bir daha da elin bilen birine vermek ya da birinin bir daha da almak. Mesela pul töleg eden mahalınızda ya nağıt pul bilen töleg edilme yerlere az, elbette telefonla töleg ediliyor. Yani ke halatlarda nağıt bilen töleg eden mahalında ya da çek alıp veren mahalında ya naharhanada zaten naharip bolonsan yanki alıp yılın adını alıp veren mahalında ikilin bilen berilen adını sen onu bir elin bilen kabul etsen ya da veren mahalın sen onu bir elin bilen versen bu bir hormatsızlık, silahsızlık hesaplanıyor. Bilişim boyunca Kore'de, Mongolya'da yine Azya yurtlarının köpüsünde şeyler akmışın esas Xitayda da bu kultura yöreye esasen pul alıp verişen mahalında ikilin bilen almak, ikilin bilen vermek bu bir hormat koyma anlatya. 7. Bu da yine nahar bilen bağlanışıklı katı elhenç biraz yürek kullanıcı diye devam oluyor. Adamlar nahar yan mahallarını, ağzındaki kalınlarını yere tükürüp biliyorlar. Solunun üstüne bir kapçağa da koysun ya da kağızlıkta alıp üstüne taşlasın yani olar yal edip bir yığınap çıkıyor. Yanına bir hapatılyanlar oluyor, zatlar oluyor. Olar yalattan içine narmanz edip atıp iseler. Ol başka vurun yani kan Xitaylar nahar yan mahalına gönü ayağının aşağına ya da yere istenlik yere tükürüp ağzındaki süngtürüya başkadır katık kalıklarını atıp biliyorlar. Yani bu da bir Xitaydaki nahar kulturalarının birisi ne yalaydeyin. İngel hencide hatta aydasım gelen ok yana nahar yan mahalın ağrına bir hili soğuklu işe kakılık değil ya. Şu kakılığına çenli katı ses bilen kaygırıp bağırıp tükürüp ya şolar yalattır edip biliyorlar. Bunun için nahar yanıwatыңızda äge olun isteğiniz bozulmasın. 8. sanlar bilen bağlı dostlar. Misal üçün Xitaylaryň iň halamayan sanlary 4'lük yani s. Näme üçin s sany halamaýarlar? Sebäbi Xitaydaky karakterler birmegdeş bolman, onuň okuluşy yani pinýeni birmegdeş bolup bilýär. Misal üçün s 4'lük bilen bizim dilimizdäki ölmek sözüň Xitayça türkmençesi ýene de s diýip okalýar. Şoň üçin hem köp Xitaylar bu sany bir hili uğursuzlyk, gowdal yani ölüm bilen baglaşdyryp şolar ýaly hesaplaýarlar. Şoň üçin hem 4'lük sanlaryny köp ýanki naharhanalara baranda oturjak stollaryň nomerlary bolýar. 1'lik, 2'lik, 3'lük, sonra gönümel 5'lik geçip gitdi.
11, 12, 13, 14 demedil şolar ýaly gönül näşe geç gitdi. Ýa-da bolmasa ullakan binalar vardır. Isse 100 gatly binalar bolsun, isse 44 gatly binalar bolsun. Käbir binaların her dörtlük sanyny aýryp başga zat goýýarlar. Masal üçin 4 ýetene ýani 3-nji, sonra 3C ýani 4-nji etaj diýmek. Sonra 5-e geç gitdi. Kä halatlarda gönümel we şol gitýän wagtlar amma ýene-de ýanky ýaly 13 gönümel on şol gitýän wagtda ýa-da 13 sonra 13B, 13C şolar ýaly gidip izinden 15'e geç gitdi. Şolar ýaly Hytaýlar dörtlük sany ulanmagy şo sebäpden hem kändiri halamaýarlar. Hytaýlaryň iň gowran sanlary bolsa 6'lyk uğurlu bolmak we uğursuz bolmak diňe sanlar bilen bitenok. Bu renklerde geçýär. Şoň üçin 9-njy ýyl renkler bilen baglanşykly. Mysal üçin Hytaýda gyzyl renki uğurly, şansly, gowy renk hasaplanýar. Täzeleden wagtlarynda ýa ýene bir bayramçylyk bolsun, ýa täze bir dükkan açan mahallaryna, market açdyn ýa naharhana açdyn, şolar ýaly täze açylan ýerlerine. Ya hatta täze bir maşin, araba alan mahallaryna da gyzyl mata danyp ýa gyzyl renkler bilen bezäp, öýüniň için bezen wagtlaryna gyzyl renk köplenmegi gowarýarlar. Bu da Hytaýlaryň ýani gyzyl renka bolan anancı, ýani gyzyl renk gowlugy getirýän renk. Indi gowlugy getirmeýän renk ak renk biziň edil garşymyzda. Biziň türkmenler ak renk gowarýan bolsa, Hytaýlar ak renki kändiri halamaýar. Çünki ölümü, ýasy, uğursuzlygy getirýär diýip pikir etýärler. Onuň aňarsyna seretseň Hytaýlar biraz haklanmaýaly, ýani ak renk ýoksullygy alamatlandyrýar. Mysal üçin bizde ak yürekli diýilýär. Ak yürekliň Hytaýça terjime etseň boş ýürek diýilýär. Ýani ak standart bir kagazy gödüňize getiriň. Ýüzünde hiç zat ýok, boş ýani. Arasda manisine de ma bizinkiler arasda manisini olanýar bolyn. Ýöne Hytaýlar boş manisini olanýar. Boşluk ýani. Bir ýere giden mahallaryna men şo ýere gidip işin bitirmeseler ýa boşuna gidip gelseler şo ýere men ak gidip geldim diýen ýalak bir söz olanýarlar. Bu da ýani boşa gidip geldim, boşa bark gaýtdym diýen ýaly manysy bar. Elbetde bu ak renkiniň yokluk manisini ananýanlyklar üçin elbetde ölüm ýas bilen baglaşdyrýarlar. Şoň üçin hem Hytaýlarda gaty ak renk olar ýaly halanyp baranok. Esas halyan renkleri gyzyl renki. 10-njysy Sowet kulturasy, ýani her bir kulturada bolşy ýaly. Hytaýlarda da Sowet termi kulturasy has ýaýgyn. Meselem bir ýerek mehmançylyga giden wagtlarynda dowlanyň bol ýa bir ýene şolar ýaly begenen şatlanan mahallaryna Sowetçyklar berýärler. Sowetler berilen mahaly kän gymmat Sowetler bermegi ýa kabul etmegi, hatta adamlar gymmat Sowetler kabul etmegi bir hilek görüp bilýärler. Yani ardancak Sowet bolsun, ýöne gadyry has gymmatly Sowet bolsun. Ýene de ýankaýdan quazymiz bar, yani Hytaý çöpü. Hytaý çöpüni Sowet dermäni gowarýarlar. Hytaý çöpüni ýani uğurluluk, başarnyk, şowluluk, ýani şolar almanylar bilen düşünýärler. Şoň üçin hem ýene de mehmançylyga giden mahallaryna zatlaryna gymmat bahaly, renklenirilen, odan surat çekilen adilen şolar ýaly bir ýatda galdyrjy Hytaý çöplerini Sowet derýärler. Mientýa yani halka aydan el bilen çekilip yasalyan aş, yani hamiri barmakların arasına salıp çekip şeydi sündürüp yasalyan aş, bunu çağların ya da bir yetkinjeklerin dolan günlerine Sowet derilýär. Ullakan bir manysy bar. Çünki yankı aş yasan mahallaryna sündürüp yasaýarlar ve o aşy kesmän yasaýarlar. Kesmeýärlik üçin o aş şeýle bir uzun bolýar bolyn. Sen ýaşyňam şolar ýaly uzun bolsun. Uğurluluk bolsun, yani şolar ýalak manylary bar. Şoň üçin hem Hytaýlar dowlan günlerine aş Sowet edilýär. Esasan enatalary çağlaryna Sowet etýär. Ya da dostlar hem öz dostlaryna dowlan gününe aş Sowet edip bilýärler we hökman her bir Hytaý diýen ýalak öz dowlan günlerine aş ýýärler. Sana otursaň dostlar, essenlik milletiň özüne mahsus bolan ören köp kulturalary bardyr. Ýöne bulaýtjamam Hytaý arada iň soňky kulturasy bolsun. Ýaşyl papak. Yani iň soňky Hytaý kulturamyz ýaşyl papak. Ýaşyl papak näme aglatdy? Ýaşyl papagy adamlar kämir geyip barmaýar. Esasan ýaşlar kämir geyip barmaýar. Ýaşyl papak geymegiň bir manysy bar, Hytaýda düşünülýän manysy. Haçanla öz ýan ýoldaşy ýa-da öz sevgilisi biwepalyk eden ýagdaýynda şol biwepalyk edilen adam ýaşyl papak geýýär. Yani bu nähili? Mysal üçin iki dost, bir dostuň
sevgilisi var ve sevgilisi bilen hem go gatnaşdy. Gatnaşyp ýanky oglanyň dosty şol gyzy bewapalikda ya gyzyň öz sevgilisi onu bilenok. Ya bolmasa diňe oglan däl gyzam bolup biler. Iki gyz jora, gyzyň jorasy jorasynyň sevgilisini bewapalikda tutýar. Ýani tek ol oglanyň sevgilisi bu barada bilenok. Yani onu duydurmak için "Joram ya da dostum sen ýaşyl papak geýä" diýen manyda aýdylýar. Bu da elbetde senin sevgiliň sana bewapalyk etdi diýmek. Olar ýalak bir manysy bar. Şoň üçin hem ýaşyl papak geýmegi kendiler özlerine neme bilen okar, yani geýýänler gaty az. Bizim kulturamyzda ýanky nähilgen kulturalar bar. Mysal üçin daşarýurtly biri bizim kulturamyzyň arasyna gelip edilmeniň bolşmaly, ýene daşarýurtly biri türkmenleriň arasyna gelip ýaşanma halyny ýa-da özüňiz daşarýurtdasyňyz gelip ýörkäňiz nä tanış birisi ýat biri sizden bunu näme üçin beýtýäňiz, şu zady näme üçin şeýtýäňiz, sizin kulturaňyzda şu zady näme üçin şeýle diýip bir soralan bolsa ýa öz göwnüňizde şolar ýaly ütkeşürä kulturalama zatlarymyz bardygyny bilen bolsaňyz bu aralarda kommentariýalarda hökman ýazyp geçiň dostlar. Galanam ýene-ki videolarda görüşýänçäk özüňize gowy seredin, hoş galyň. Öňüňizde oljaňyza saglyk dileýän, sag bolun.